Balkan vilayetinin häkimetleri ýokary sınıf mektep okuwçylaryna gödäwçiligi ýene güýçlendirdiler. Şu günler häkimet wekilleri okuwçy gyzlary ahlak päkligi adlandyrylýan ginekologiya barlygyndan geçirýärler. Okuwçy oglanylaryň mobil telefonlary barlanýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda Sewitden maglumat berdi. Balkanabat we Türkmenbaş şäherlerine 9-11-nji sınıf okuwçy gyzlar uçdan tutma ginekologiya barlygyndan geçirilýär. Jynsy gatnaşykda bolan gyzlaryň sany anyklanyp, olaryň sanawy polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edaralaryna tapşyrylýar. Dip ýagdaýlardan habarly bilim işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Häkimet wekilleri bu barlyklary geçirmek üçin okuwçy gyzlaryň razylygyny almaýarlar. Okuwçylaryň we enatalaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, olar bu barlygdan geçmäge mejbur edilýär. Bilim işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, kanun goraýjy edaralaryň işgärleri bu gyzlaryň kimler bilen jinsy gatnaşykda bolandygyny hem anyklap, olaryň telefon gepleşiklerini we hatlaryny ýazarlaýarlar. Kanun goraýjylar bu işleriň kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlar bilen jinsy gatnaşyga giren raýatlara kanuny jeda bermek maksady bilen geçirilýändigini aýdýarlar. Häzir munyň bilen bagly velayetde uly iş başlandy diýip bilim işgäri sözüne goşdy. Häkimet wekilleri bu barlyklar we onuň sebäpleri barada açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne bilim işgärleriniň bir näçesiniň sözlerine görä, barlyklaryň geçirilip başlanmagyna Balkanabatda durmuşa çykmadyk 6 sany okuwçy gyzyň göwreldiginiň anyklanmagy sebäp boldy. Bu gyzlary şäheriň 2-nji, 4-nji, 8-nji we 11-nji mekteplerine 9-njy, 11-nji sınıflarda okuýar ekenler. Bu maglumat Aşgabatda, ýagny Bilim Ministrligine baryp ýeten soň ýokardaky resmiler Vilayet Bilim Müdürliginiň başlygyna berk nägilelik bildiripdirler. Munyň ýa-ni Sewitiň ýeri şäherlerine ahlak päkligi adlandyrylýan barlyklar geçirilip başlandy. Dip bilim işgäri bellidi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Vilayet Bilim Müdürliginden şeýle-de Balkanabadyň we Türkmenbaşynyň bilim bölümlerinden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary başa barmady. Sewitiň bilim bölümleriniň ençeme işgäriniň habarçymyza gurrun bermegine görä, soňky bir näçe ýyllykda 15-16 ýaşly gyzlaryň göwreli galmagy ýaly wakalar köpelýär we bugün saýyn agyr mesele öwrülýär. Bu gyzlaryň köpüsiniň enatasy daşary ýurtlarda işleýär. Bu enatalar ýurtdaky ykdysady kynçylyklar we işsizlik derarly eklenç gözleginde daşary ýurtlary işlemäge gidip çağlaryny eklejek bolýarlar. Ýöne olar uzak arlykda çağlarynyň terbiyesinden habar alyp, olary täsir edip bilmeýärler. Bu gyzlar uly ýaşly, ýagny 22-25 ýaşly oglanyň hilesine aldanýarlar. Dip bilim işgäri bellidi. Soňky 6 ýyl bäri Türkmenistanda häkimetler okuwçy gyzlary mejburi ginekologiya barlygyndan geçirýärler. Bu çäreler käte ýylda 1 gezek, kätede ýylda 2 gezek duýdansyz geçirilýär. Habarçylarymyz munyň gyzlaryň arasynda göwrellik hadisalarynyň we ykdysady ýagdaýy pes maşgalalarda ýetginji gyzlaryň ten satmaga meýil etmek ýaly wakalaryň köpelmegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Bu habarlar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar arasında güderan eklenci agyrlaşýan dilekçilik etmäge, zivil dörmäge mejbur bolýan raýatlaryň sanynyň gözgörteli artýandygy baradaky maglumatlar bilen utgaşýar. Türkmenistanyň häkimetleri we berk döwlet gözäwçiligindäki media serişdeleri şeýle meseleler barada habar bermeýärler we bulary açaçan ara alyp maslahatlaşmaýarlar. Bu aralykda Türkmenbaşynyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri orta mekteplere duýdansyz aýlanyp, okuwçy oglanylaryň mobil telefonlaryny hem barlaýarlar. Olar duýdansyz sınıf otoglaryna girip, okuwçylaryň jüwlerini, torbalaryny içkin barlaýarlar. Kanun goraýjylar telefonlarda, internetde pul salanyp, oýnalýan humar oýunlaryny oýnaýanlary anyklamaga çalyşýarlar. Bu oýunlary oýnaýan okuwçylardan kimlerden pul alýandygy soralýar we olar hasaba alynýar. Dip Türkmenbaşly mektep muallimi anonim şertde gurrun berdi.